Statistanın 2023-nji ýyllaky maglumatlaryna görä, ulanjylar ortaça günne 100 minut wagtlaryny YouTube'da videolara sarp edýärler. Bu san gitdigi artýar. Emma şol wagtyň näçe hakykatdan peýdaly kontente gönükdirilýär. Näçe bolsa biziň ünsimizi özüne çekip, çäksiz aýlanma aýlawyny düşürýän manisiz videolara sarp edilýär. Häzirki wagtda tehnologiýalar we algoritmlar barha kämilleşýärkä, olaryň ünsimize nähili täsir edýändigine düşünmek hasy möhümdir. Biziň özümiz hem köpünç owadan abloşkol we seslenme döredýän söz başly videolar synlap, diňe wagtymyzdan däl eýsem öz ünsimiz üçin tölegýändigimiz hem aňşyrmaýar. Häzirki marketingde sarp edilen ünsini çekmek iň möhüm gymmatlykdyr. Şonuň üçin hem kontent döredjiler bu maksada ýetmek üçin barha has hileli usullar ulanýarlar. Olaryň iň meşhuran biri hem clickbait bolup, ol hyjy döreden söz başlary we kontenti gözilginç görkezýän abloşkalar öz içine alýar. Bu usul videonyň hakyky mazmuny bilen gabat gelmeýän, emma ulanjylaryň ünsini özüne çekýän maglumatlar ulanýar. Clickbait köpünç täsir döredýän, gyzyklandyrýan, hatda dawa jenjel döredip biljek söz başlary bilen ulanýar. Mysal üçin YouTube'da şeýle söz başly videolar görmek bolýar. Bu waka seni hayran galdyrar. Sen hiç saçan muny pikir etmäňiň. Bolar ýaly söz başlar biziň tibi gyzyklanma duýgymyza täsir edýär we has möhüm bir zady gözlemäge iterýär. Hatda videonyň mazmuny garaşylýan ýaly täsir galdyrmasa da. Men bir günne ähli zady bitirdim. Videonyň içinde hiç emlak getirmedäl, ban hasamnak ownuk gittikler hakda gurrun edilip bilinler. Emma söz başy dramany ulanyp, tomaşaçyny özüne çekýär. Bu ýol bilen sen millioner bolarsyň. Videonyň mazmuny bolsa, öňden belli maliýe maslahatlaryny gaýtalaýar. Şeýle hem clickbait kontenti öz için alýan abloşkalarda has ýagty renkler, emosional ýüzkeşipler we seslenme döredýän ýazgylar ulanýar. Emma köplen şeýle videolar bar bolan maglumatlaryň gaýtalanmagy bolup çykýar. Statistika bu strategiýalaryň netijelerini tasdikleýär. Backlinkonyň maglumatlaryna görä, clickbait bilen taýýarlanan söz başlary we abloşkalar videolaryň basylma derejesini 30-50% ýokarlandyryp bilýär. Bu bolsa bir kontentiň içinde klikiň sanynyň has köpelmegine getirýär. Ünsüň psihologiýasy. Biziň ata-babalarymyz daş gurşawynda her bir ownuk üýtgeşme üns beripdirler. Meselem, otluk meýdanyna peýda bolan herekete ýa-da ýakynlaşan haýwanyň sesine desine reaksiýa bildirip, howpsuzlyk üçin edipdirler. Haýwanlar hem edil şonuň ýaly, awçylar öz awlarynyň hereketi bilen ugralýarlar. Aw edilýänler bolsa iň ownuk howp hem duýmak üçin ukyplaryny kämilleşdirýärler. Şeýlelik bilen ünsüňe bir adamlarda däl eýsem tebigatda möhüm faktor bolup durýar. Haýwanlar renk üýtgeşmelerine, seslere we hereketlere duýgry bolup, olar tebii saýlanşyň netijesinde kämilleşýär. Häzirki wagtda bolsa bu tebii üns okuýumy diňe bir daş gurşawda däl eýsem, san dünýädäki maglumatlar hem gönükdirilýär. Reklamalar, videolar we sosial media platformalary ünsimizi özüne çekmek üçin hut şol bir prinsipler ulanmaga çalışýarlar. Ýagny ýiti renkler, ses täsirleri we üýtgeşik şekiller arkaly biziň ünsimizi ele alýarlar. Masal üçin biz video görýärkä, ekranda birden hereketiň tizlenmegi ýa-da güýçli ses peýda bolmagy gözümizi ekrana gönükdirýär. Bu bolsa biziň tebii duýgularymyz bilen baglanşyklydyr we şol bir wagtyň özünde sany platformalaryň peýdalanýan strategiýalaryň biridir. Näme üçin biz clickbaitden fatykna sezi bar bolýarys? Munyň sebebi biziň beýnimizde baglar. Neurobiologiýada täze düşünjesi bar. Näçe geň ýa-da tolgundurjy bir waka bolsa, ol şonçada köp üns çekýär. Haýran galmak, tolgunmak we aldanmak ýaly duýgular beýniň sirli merkezini işleňleşdirýär we bizi çat reaksiýa bermäge mejbur edýär. Hut şu duýgular platformalar üçin saklaýjy mexanizmni urulýar we olar biziň ünsimizi saklamaga çalışýarlar. Şeýle hem ogudan şekiller we sesler beýniň wizual eşitiş signallaryny gaýtadan işleýän zorluklarny işleňleşdirýär. Gözlegleriň görkezişi ýaly täsirli hereketler we renk kontrastlary tomaşynyň videony dowam etdirmeginiň ähtimallygyny artdyrýar. Şonuň üçin häzirki zaman videolary gysga, täsirli we aşy güýçli signallara baý bolýar. Häzirki algoritmlar ulanjylaryň ünsini saklamak üçin ýürüte taýýarlanan YouTube ýaly platformalar tomaşçylaryň hereketlerini seljerýän we olary kontent bilen baglanşdyrýan çylşyryň algoritmlar ulanýarlar. Mysal üçin egerde bir video gysga wagtda köp tomaşçy ýygnasa, sistemalar onu has köp ulanjy hudurlap başlaýarlar. Mundan başga da YouTube'un autoplay ulgamy indik videony awtomatik başlamaga mümkinçilik döredýär. Bu bolsa adamda kontent tapgyrlaryny sarp etmek indiklerini emele getirýär. Ulanjy videony taýlamasa da algoritmlar onuň ekranyna galmagyny üçin edýär. Mysal üçin eger siz syýahatçylyk bilen bagly videolar görmäge başlasaňyz, algoritmlar size has kän syýahat videolaryny maslahat berer. Emma siz tötälen has tolgundurjy ýa-da hoply syýahatlar barada videolar görseňiz, algoritmlar şol tema degişli has dartgyn kontentlary öňe sürer.
Bu bolsa käy halatda geň galdyrjy täsirli we hatda howplu maglumatlaryň ýaýramagyna sebäp bolup biler. Algoritmler diňe biziň bir halaýan zatlaryny görkezmek bilen çäklenmän. Eden bizi has täsirli güýçli emotsional reaksiýa döredýän kontentde gönükdirýär. Bu bolsa köplenç maglumat çökündüsine ýa-da videolara baglanş döremine sebäp bolup bilýär. Şonuň üçin ünsümiziň näme dolandyrylýandygyny bilmek we ony öz bähwidinde peýdalanmak möhüm mesele bolup durýar. Häzirki döwürde sosial media platformalaryň maglumat bilen ýüklenen giňişlik diýip adlandyryp bolar. Ýöne bu maglumatlaryň köpüsi hakykatda hiç bir gymmatlyga ýa däl. Köp adamlar täze bilim almak, başarnyklaryny ösdürmek ýa-da ýöneke dinjalmak ýerine sagatla peýdasy videolary tomaşa edýärler. Masal üçin adam taglym gowlandyrjak ýürüte sirler bilen bagly videolar bir näçe sagatla tomaşa edip biler. Emma bu videolaryň köpüsi diňe umumy maglumatlary gaýtalap, hiç bir täzelik getirmeýär. Şeýle kontent millionlarça tomaşa toplaýar. Ýöne tomaşaçylar hakyky peýdal maglumat bermeýär. Şeýle videolarda adatça käbir täsirli ýa-da gyzyklandyrjy sözlemler ulanylyp, tomaşaçylar aňsatlyk bilen özüne çekmek we hawalar giňden ýaratmak maksadyna ulanylýar. Bu mehanizmler hakykatda sanly platformalaryň bazar strategiýasynyň bir bölegi bolup, ulanjylaryň ünsüni mümkin boldugyça uzak saklamak üçin işlen düzülen. Köp adamlar bu manipulasiýalaryň bardygyny bilse-de, ýene-de şol bir tora düşýärler. Sebäbi bu proses aňsat we endige öwrülendir. Adamlar köplenç aňsat kabul edilýän hiç bir pikirlenme talap etmeýän kontente urukýarlar. Bir videodan başga videolara geçip, adam öz wagtyny näçe geçenini hem duýman biler. Platformalar diňe bir ulanjylaryň ünsüni saklamak üçin däl, eýsem olaryň sanly dünýäde has köp wagt geçirmän gazanmak üçin strategiýa ulanýarlar. Algoritmlaryň işini bilmek we wagt sarf etiş usulumyzy gözden geçirmek bolsa, biziň özümiz üçin has peýdal karar bermäge kömek edip biler. Tomaşaçy manysy videolara wagt sarf etmek ýerine hakyky gymmatly bilim alyp bilerdi. Masal üçin okuw videolaryny görüp, onlaýn kurslara gatnaşyp ýa-da kitap okap, öz hobbilerini ösdürip bilerdi. Şeýle işler etmek diňe bir täze bilim bermek bilen çäklenmän, eýsem adamyň şahsy ösüşine tergi berýär. Çünki wagtymyz iň gymmat serişde bolup durýar we onu akylly peýdalanmak möhümdir. Statistikalar hem bu meseleni tasdikleýär. Nielsen guramasynyň gözleglerine görä, ortaça bir adam gününe 5 saat telewizor we video platformalaryny tomaşa edýär. Emma bu wagtyň diňe 30% peýdal bilimler bilen bagly. Galan böle bolsa diňe peýdasy ýa-da manysy kontent bilen baglanşykly. Netijede häzirki döwürde üns iň gymmat çeşmelerden birine öwrüldi. Sanly platformalar we marketing strategiýalary adam ünsüni çekmek üçin güýçli vizual we emosional täsirler ulanýarlar. Emma üns diňe satuw harit däl, ol biziň ýaşaýyşymyzyň möhüm bölegidir. Şonuň üçin onu näle dolandyrýandygymy, biziň durmuşymyzy näle gurýandygymy kesitleýär. Wagtymyz hem ünsümiz ýaly gymmatlydyr. Onu ýöne ýitirmek ýa-da geljegimiz üçin maýa goýum hökmüne ulanmak biziň özümize bagly. Şonuň üçin sanly kontenti sarf etişimizde aň düşünjeli çemeleşmek öwrenmelidir. Egerde biziň ünsümiz manipulasiýa edilýän bolsa, biz muny tanamagy we gymmatly kontentde gönükdirmegi başarmalydyr.